Men ony bilämi diýip otyr-a diýip, Zeýnenaraba tarap el uzatjak boldy, ol birden şapba tutdy elinden Zeýnenaraba ýetmänkä. Şerrik ulagy bardy, bir penje bolup duran ymlagyň tüýregäninden şowlap, aý sokdur diýip şeýtdim. Bir zat tutdy, ýöne Alyň başga ýaly gözüne bir-iki sany bir çöpürli bilek tutdy. Äheriň Birden Zeýnenarabyň hem etegini tutdy. Özlerini öz leşgerlerinde köňülleri boldy. Ikisem bir elinde Zeýnenarap, bir elinde Ymlak leşger ortasyna eltdiler. Oturan gyz-gelinler gürleşip göterdi ökjän birlary iki sany bir bilek gelip her kaýsyny şapba-şapba tutup zym-zyýa boldy ortamyzda näme bolanyny bilmedik diýip ýazdyny berdi gyz-gelinler. Seýranda we a-ferinde galdylar. Bu halatda Indi habar şazadadan Alynyň Zeýnenarabyň ýanynda duran wagtlarynda leşgerde bolýan waka Alynyň gideninden hiç kimiň habary ýok. Bir odun ýygan duşmanlardan birini tapyp geldiler tutup. Ýer sen melgun kim üçin odun ýygýaň diýdiler ol baýtda Ymlak diýen pälwanymyz bardy. Zeýnenarap diýen jemhurlarynyň yýasyny gyz doganyny alyp myrat maksadyna ýetip toý edýärdi. Men şoň toýunyň oduny ýygandym diýipdi. Munuň aýdan sözüni gijäniň içinde şazada daşyndan eşidip durupdy. Be, atam Aly başga tarapa gitdi, wah, öz öýüne, welaýatyna dagy men belet, öz welaýatyna alyp baran bolsa, atam Alydan öňde baryp, oluny, ýarymyny halas edip, ymlakny öldürer men diýip, gitjegimi aýtsam, bil esgerler Aly geleýinçä garaş diýip, meni goýbermez diýip, Aly gelerine gysdyryp, hiç kime aýtman, atyny münüp, gijäniň içinde bir tarapa şazada çykan ekeni. Şo aty gyssap sürmegiň netijesinde menzil-menzil oýlar geçip gidip otyrka, 3000 atly duşman leşgeriň bir awaglap ýatan düýp goşunyň üstünden bardy. Düýp goş garagullary görüp habar berdiler, bir aýyň aşagyndan miri diýdi, at çapyp geler, özi serkerde sypat diýende derhal atlanmaly bugruk edip, 3000 atly daşyny gurşap aldy. Birden töweregini atlylaryň gurşap alanyny aňan şazada at başyny çekip heýran seresme bolup duranda, leşger serkerdesi öňürräk sürüp gelip, Eý, ýigit, biwagt ýol kesip nirden gelip nirä baryr sen? Kimdigiňi beýan etgil diýende, şazada aýtdy, Siz bir aslyňyzy beýan ediň diýdi. Etgil diýende, güp atdan düşüp geläýende şazadanyň eňeginden göterip goýberdi gelşine. Serkerde, Meniň adymy eşideňokmy? Ýok. Meniň adyma Şatymlak diýerler, 3000 atlyň serkerdesidir men. Zeňňel şäheriniň patyşasynyň leşgeridiris. Eşitmedik bolsaň, eşitdiräými diýip, beýleligine-de göterip goýberdi. Şazadanyň gulaklaryna ymlak diýen dek bolup degdi. Man, melgun diýdi. Zeýnenaraby haýsy ýerde goýduň diýip, şagyrt edäýdi, gylyjy çykaryp, o şazada uranda gaty tiz urýar-da ol. Aň-maňyny almanka, byçagyny el ýetirmänkä eýýäm şarp boldy, ol kelle ýedi gadam ýerde şalk-şalk-şalk-şalk edip düşdi. Şondan öň ýaly dilini çykaryp, göwredi ep-esli ýere ylgap baryp, bemagdarlyk gitdi. Leşgerler aýtdy, Serkerdäniň-ä kellesi gäwşäp ýatyr beýle dediler. Munuň müň jandan bir jany galmasyn, näme muň töweregini garap durus, wur gylyjy diýlen owaz boldy. Şo taýda şazada-da bu gijäň içinde ýoldaşyň gyrnaladasy ýok. Kim duş gelse salybermeli, ur, ýyk, bas, sanç, gaňyr, öldür, ýitir, ýok et. Goýna gurt daran dek bularyny alyp başlady. Emma leşgerler köp-köp bu ýerinden ýara salardy, o halatlarynam hem bilmän bularyny gyryrdy. Daň sar beriberende bu leşger biýägir gutarjak diýip ölmän galdylar, duş-duşa gaçdylar. Şazada leşger gaçandan özlerini bir topar maslygyň içinde gördüler. Aty giden ýerine goýberdiler. Gan bedenlerindäki gyzyl-gara gana ýaralara indi gözi düşdi. Şazadanyň gana gözi düşensoň herekedi gidip başlady. At üstünde dik otyra mydar bolman atyň boýnuna özlerini goýberdi, pelege şikaýat getirdi. At bir saýyň ugry bile şazadany ýykman alyp gidip barýarka, Eý pelek, üstüňe gelen jany aman goýberme sen. Her kimlere Ýagşy söz berip ahyr goluňdaky awuly hanjaryňy urur sen. Meniň hem bu hanjaryň bu gün maňa ýetişdi Zeýnenarap ýarymy ýetirmezden burun üstüňden geçirmäne ýakynlatdyň diýip pelege şikaýat getirip, Ýar sen hüýneýleýin Zeýnenarapny ýat edip at gidip barýarka. Men garyp biçäre bilmen ýa sen seniň. Boldy bu näzik tenim derkar sensiň elim. Tatdy janym bu günazar sensiň elim. Ýar sensiň elim dildar sensiň elim. Oturadym ýeňil benalar Hanym bagty bu gara. Takatym ýokdur aýdara, men kim atam gedaraýyn. Waý bilmezler ki meni halymyň bagty bu gyrýa, Ýar sensiz neýleýin dildar sensiz neýleýin. Sine çekip bagry bir ýan, Para men sen ýar üçin, Şeýle sergezdan tapyn awara men ýar üçin. Ve duşmanlar içre bugün tek para men ýar üçin, Ýar sensiz neýleýin dildar sensiz neýleýin. Ýar sensiz neýleýin dildar sensiz neýleýin Ýar sensiz neýleýin dildar sensiz neýleýin. Bu taýda at baryp bir derýanyň lebine ýetdi. Lebine ýetip suw içer bolanda atdan agyp ýatyberdi. Şu gidip oturyşyna Anka diýen bir patyşa welaýatyna geçer eken. Ol patyşanyň bir gyzy bardy. Onuň ady Melike Tura. Şazadanyň ýykylyp ýatan derýasynyň boýunda çary bar. Ýer iýmişi bile gelerdi weli, görse, bir daşy gana boýalan at otlap ýör. Muny tutuň diýip emr etse, at başartman gaçyp şazadanyň ýanyna geldi. Yzyny kowup geldiler, bir gana boýalyp ýatan ýigitini gördüler. Ol şol ýerde şa gyzy muňa aşyk bolup özüni atdan pese taşlap, şazadanyň halydan gaçan kellerini diýeriniň üstüne goýup, Nireden gelen jan eken diýip şu taýda bir söz. Hoş gurulan ýaly jan. şandyr. Bu ýigit munda gelipdir, bir şahy zamandyr. A daş ýerlerden gamlar çekip gelipdir. Ahyry hasretlerini ýary kän görüp. Hossarsyzdyr şähriň älemi, ajap Ýusubyň şandyr. Gyzyl gan bilen galypdyr, iki sanysy barhulypdyr. Ýekelikden ýa ýegsandyr, başdan aýagy gandyr. Aýtdy Tugra ýaly, ägä bolgun ýaly, Köňlümniň söýdi bilgili. Maňa çyndyr size maglumdyr, Maňa çyndyr saňa mälimdir, Sözlese süýji suhandyr. Ay acap Yusuf'un sandım Süýji suhandyr bu ajap Ýusubyň şandyr bu. Mundan gaýtargy ses ýok. Göterip görnükli baglarynyň jaýlaryna eltip däri-dermanlar etdiler. Zamandan soň şazada huşuna gelip göz açsa 40 sany gyzyň içinde hyzmat edip durupdyrlar gyzlar. Şo taýda Eý ýigit agzyňy açyp sözlegil bilbil deý owazyňy-da eşdeli diýende şazada aýtdylar, Siz bir adyňyzy aýdyňyz, kimdigiňizi beýan ediň ondan soň men aýdaýyn diýende şanyň gyzy Melike Tura Özüni beýan edip şazada garap bir Ay menden jogap eşit merdane ýigit. Ay menden jogap eşit eý merdane ýigit. Bir ilde hiç kimiň gynana bolmaz. Aý Ankadyr soltany, Ankadyr soltany men onuň gyzy we gyzy, menden başga nany perzendi bolmaz. A seniňem bir ýerde iliň barmydyr, seniňem bir ýerde hiliň barmydyr, nije dost Nije ýaryň barmydyr? A meniň dek açylan, meniň dek açylan gülüň barmydyr, barmydyr? Bir golda goşa gülüň zyýany bolmaz. Aý, a Melike diýen meniň sözüm pähmeýle. Melike diýen meniň sözüm pähmeýle. Men bir şanyň Bir golda goşa gülüň zyýany bolmaz diýip, diýdi. Şazada aýtdy, ikinji bolup gelmäne-de razy eken-ow diýdi. Eger öň baram bolsa menem alaý diýdi. Men diýdi, bir edeplik zatyny etmez men diýdi. Men Zeýnelmyrat diýen bir gyza aşykdyryn, şonuň yşgynda köýer men diýdi. Şazadany nije gün bakdylar, ýaralardan gül dek bolup açyldy. Şazadany öz ýanyna ýakyn etmek üçin her bir çäreler görüldi. Bir gün Erem diýen bir kenizegi bardy. Eý, Erem, gowy tagam bişir, şazada indi bilýemde özüme çekerin. Eremi taýýarlan naharynda başga bir kenizek bardy, duşman kenizek. Nädemde hiç Erem powry kowduryrkam diýip ýör. Eremiň taýýarlan naharyna bir gaşak duz eltip bulaşdyrdy. Erem şu öňki duzmyka diýip tabaga salyp Melike bile şazadanyň öňüne goýdy. Iýip görse kekre ýaly şordy. Muny bu gün şor etdiň, ertir sen awy-da gatyp berdiň, kow beýle tersa içinde geregi ýok diýip kowdy weli. Şo taýda zamandan soň urlupdy daşarda özüne gelip Eren aýtdy, Eý, bijagaz işiňi men ataňa yşarat edip, seni bijagaz günüňe goýmaryn diýdi-de şanyň aýagyna baryp ýykyldy. Patyşam ol zamanlarda bir şähere-de bir patyşa bolýar, aralary-da daş däl-dä, oň bir gijede-de geçäýýär biri-birine. Hawa, şo taýda patyşam diýdi, Gyzyň özüne bir aşyk oglan tapyndy diýdi. Indi aşretde maýyl, indi maslahat edýärler, seň kelläňi alyp şol ýigit diýdi, seň ornuňa çykjak. Ynha menem nahak ýerimden urduryp goýberdi. Gyzyň päli azypdyr, ol aýş-aşretde gyzyň diýdi. Ol derrew köşkdäki pälwanlary ugratmakçy boldy, ol şa. Erem aýtdy, Eý, pälwanlaryň öldi, gyzyňam alyp gidir gider. Ozalam ýok, şumlugy başyndan geçirip gelipdir, ol derýaň gyrasynda ýatyrka tapyp aldyk. Oňa diýdi, Bu pälwanlaryň-a ugradyp oturma, eýli debir-des görner ol ýigit diýdi. Onda bir adam üçin leşger tartalmy diýdi. Leşger tartma, maňa bihuş dermanyny ber, rahatlyk bile tutup bereýin diýdi. Bihuş dermanyny berdi. O şol ýerde şanyň gyzynyň aýagyna aglap ýykyldy. Gan kokuny ýuwman Erem, Aý, gowy tagamçy bolansoň muny indi şor edäýseň öldürdirin diýip Eremi goýdy. Erem gowy tagam bişiripdi, içine bihuş atyp berdi ony. Zamandan soň iýensoňlar bir sagatdan soň özünden gitdiler. Taý ýedi-ýyky ölen öli ýaly boldy ikisi. Patyşa tarapyndan gelip pälwanlar şazadanyň gol-aýaklaryny zynjyr bilen daňyp Ankanyň aldygyna eltdiler. Anka aýtdy, Eý, jellat, kes başyny diýende wezir aýtdy, Saklan, patyşahym. Munuň üstünden köp sorag-sowal salyp, ýurtlary, mekanlary, pälwanlary tanam, tanap, peýdalanyp soňra öldüreli diýdi. Munuň bir etjek zady ýok, daňylgy ýatan ýigitdir. Indi, dogrudan hem wezir aýdyşyň rast. Şu huşuna gelsin, soňra öldüreli diýende, şazada huşuna gelse, bendi-zynjyrly giriftar bolupdyr. Şo taýda pelege şikaýat getirip bir Ha göwnüm şad olmady bir zaman senden ey Sergezdan eýledim ýara başyna sen pelek. A bu ýerge getirdiň sen kaçan meni wa sen meni Duşmana goşdy ýara ýaşyma ýa pelek. Ha birnije gün şad edip köňlüm aldatdyň, Bendi zynjyra ýagyma ýara saldyrdyň. Aý indi meni harma bilen öldürdiň, Her kimi her ýana ýara ýatan eý, sen pelek. Ha birinji ýigidiň wagtyny hoş edip, birinjäni mysal uçan guş edip. Ha birinjäni gaýgy-gamy duş edip, kim. Kimni gapylyny görseň ýary ýuwlar eden. Acı we jepadan başga ýokdur hiç pişäň, Hile bilen gider hemme ýaly etmişiň. Şazada diýenini aldyrdym bu başym, bu başym. Kimni gapylyny görseň ýary ýuwlar eden. Her kimi her ýany, Kimni gapyl görseň ýary ýuwdar sen. Eý, ýigit ölüm mübärek bolsun! Asyl zadyň beýan bergil diýdi. Depäňdäki gylyçlaryň jellatlaryň gylyjyna nazar sal. Kim bolarsyň, welaýatyň nirdir diýende, meni sorasaňam Medineden bolar men, ölümden gorkmas men, men takdyra ten beren kişidir men. Siz ýaly namart emes men. Ol niçik biz namartdyr? Siz namartsyňyz diýdi, döwletli şa bolup bir ýigide güýjüňiz ýetmän bihuş bile tutan şalarga namartlar işi diýerler. Onuň üçin men merdanadyr men, meni sorasaň Medineden bolar men, adyma Muhammet Talapýa diýip at bererler. I, Medineden bolsaň-a Alynam tanarsyň diýdi. Alam Medinedemiş, onuň güýji-kuwwatyndan habar berip bilmezmiň sen diýdi. Alyny tanýarmyň diýip menden sorama, Alyň gursagyna çykybam oýnadym men diýdi. A dogrudan hem öz ogluny ýaşka Aly gursagyna çykaryp oýnadypdy-da, bir rastyny aýtdy boldy, ters basyp çykdymka diýip düşündi. Oho-ow diýdi, bi Alyny-da ýykyp gursagyna çykan bolsaň pälwanlar diýdi. Pälwanym diýdi, indiden beýläk sen meniň pälwanym diýdi. Aly gelende öňünden çykmagyňa gaty gowy boldy diýdi. Hawa, indi diýdi, gyzymam seňki bolsun, belki şalygymam berin saňa diýdi. Bu pälwanlar aýtdy, Beý, patyşam, bir daňylgy ýatan ýigide gyzyňy, şalygyňy berjek sen. A belki muň güýji ýok entek diýdi, güýjüni gör-ä muň. Nädip göreris diýdi, ol biperwaý getirediň diýdi. Biziň içimizde-hä muňa setdera boljak ýok. Aly geläýseň ondan çykar diýip bakylyk goýlan pälwan bar eken, onuň ady Biperwaý ekeni. Zady perwaý etmän üçin adyny Biperwaý goýupdyrlar. Patyşaň bagynda seýle gezip ýör eken. Şoňa habar ýetdi, ol burnuny parladyp geldi, melgunyň burnunyň içindäki gyllar naýza ýaly deşip çykar ekeni, her hepdede bir oraýmasaň. Ägirt güýçli pälwan, göýä ikinji Rüstem bedenlerine öten tüýleri dutaryň sapy ýaly sallanyşar ýatar eken. Ýapyşyp çykaýmaly. Bir mahlukat bir zat atan-satan bolup geldi. Eý, patyşam, meniň dek pälwana dahyl eden kim ol? Ýatan şazadanyň öwkesi, Eý, nowjuwan oglan, ýaş janyňa haýpyň gelmedimi meniň dek pälwana dahyl edip, ölüp gitmegiňe? Ýa ýaradan diýip, şazada bir gerindi bolup daňdan ynjyllap paralady. Oho, bu bolşam maňa haýbatymkamyň diýip, ogşanaklap şazadanyň üstüne düwdek bolaýdy. Elindäki, bilindäki almaz parasyny sogrup, şo taýda şazada elinden almaz parasyny sogrup alaga-da, goşaryndan tutup, gursagynyň agzyna bir depdi bolup, ýarysy bile sogrulyp gola geldi ol eli. Öz goly bile gerdenine bir urdy, başam ezilip ýedi gadam ýerde düşdi-de, üç para bolyp ýatyr. Şo taýda aýylganç bir owaz edip, Meljuh diýip jan berdi. Muny görüp duran tomaşakärler heýran we aperin galyp, Patyşam, gul almanyňda başyňa bela alypsyň. Aýratyn hem bir söwdagär Zowkaly diýen bir söwdagär uzak geldi. Aý, patyşahy älem, men Medinäge söwdagärçilige baramda Alyny görüpdim. Öz adyny ýalňyryp, biziň şährimizi zabt etmäne gelen Medine Alysydyr. Döwletiň gaýdypdyr, muny gepletmänjik öldürenden gowusy ýokdur diýip şu taýda bir söz diýdi Zowka. Patyşaýym bu oglany görer sen. Eý, soltanym bu. oglany görer sen, Medine ýurdundan gaýdan Alydyr. Bir bendedir ýene muny goýberer sen, Ülkämize gyran salan Alydyr. Aý, lat menat sen saňa bolsun medetkär, Gaýtadan bendiňe eýlesin duçar. Kast bilen gelendir saňa bu bek baýar, Zülpükaryn tenha çalan Alydyr. Eý, arslan deýin kowdy biziň kowlarymyz, Arslan kimin kowdy biziň kowlarymyz, Küşat etdi nije musulmanlaryny. Ýer astynda ülke gezen döwleri, Baryp bölek-bölek kylan Alydyr. Gazap bilen girdi Haýbar işikden. Haýbar işikden Makatylyň habary ýokdy bir işden. Gaçyp gaýtdym bir suw giren deşikden. Bir ýigidiň asly özi Alydyr. Jowkar diýenije jaýlar gördüm men. Aý, Jowkar diýenije jaýlar gördüm men. Göz görmedik Medinäge bardym men. Alyny tanar men takyk bildim men. Medine ýurdundan gaýdan Alydyr. Aý, ülkämize gyran salan Alydyr. Medine şährinden gaýdan Alydyr. Ülkämize gyran salan Alydyr. Töweregindäki serkerdeler asta-asta töwerekdäki leşgeriňize ýetiň diýdi. Şäheri gabuw edip, näme-de bolsa bir özüdir. Biriň galman bolup tirip gola salyň diýdi. Goý, maňa jahanda at galsyn, Medinäň gazaply altyny Anka patyşa tutup öldürdi diýip aýtsynlar diýdi. Oňa çenli töweregindäki serkerdeler öz goşunlaryna tarap gidip, şäheri gabap barha ýygjamladylar. Bularyň hama-sama gürrüňinden näme boljagyny aňan şazada atlaryna göz aýlap, Eýýäm atam getirilen eken. Atyny münüp, gollary ýok gylyç almana ýetişdi. Biz Zeňňer şährinde gepiň ýakyny üç gije-gündiz bu köçelerde söweş etdi. Şazadanyň üçünji gün açlyk, ýadawlyk, ukusyzlyk her taraplaýyn ýetişende indi Alynyň ysgyny gaçdy. Onuň üçin Muňa ok atman kement bile tutup alyň diýip, 2000 kementbaz pälwanyny ýollady. Kementbazlar ýygjamlap gelip kement taşlanda, 50 kement boýnuna düşdi. 50 kemendi gyryp kement zyňanlary öldüren wagtynda arka tarapyndan 40 pälwan gelip birnije ýerinden ýaralanda şazada heräketden gidip, şu taýda uluglaryny ýat edip, aljyrap bir söz diýdi. Beni bela, beni hasretme. Rehm eden bolmady magtym arada, Arz eýlesem ardym ýetmez ol Hudaý, Rahm eden bolmady bagtym arada. Sansyz leşger meni gabap alypdyr, Kyýamet gowgasy bu gün bolupdyr. Ýalňyz galdym bedenlerim dilindi, Rahm eden bolmady magtymyňa-da. Rahm eýleýip çykar ýagty jahana, Rahm eýleýip çykar ýagty jahana, Hasret bilen galdym tenim azara, Şazada diýr gutulmagym gümany, Rahm eden bolmady magtymyňa. Şazadaň üstüne gazaply pälwanlar özlerini taşlap, zynjyr bilen daňyp, Ankanyň azyga eltdiler. Anka aýtdy, Munuň ölümini bir özümiz görmäli. Goý, dost patyşalarymyň gözüniň öňünde maňa at galmagy üçin, muny wagşylarça kylyp öldürirmen. Häzir gatly zyndanyma salyň diýip emr etdi. Şo taýda gat-gat zyndanyna salyp, agzyny kaýym edip goýdular. Şazada takdyra ten berip, Anka zyndanynda ýatybersin. Anka patyşa maslyklaryny depin kyldyryp, köçäni arassalandan soň, duş-duşa namalar gönderip, sawçy atly uzatdy. Alyny tutdum, pylän gün öldürjek tomaşakär gelen gelsin diýip. Şazada bi zyndanda ýatybersin, habar aldan al. Aly Ymlaknyň gulagyndan tutup, Zeýnenaragyň eteginden tutup leşgere getirdi. Ymlaga, Bize ýaran bol diýdi. Ol, Size ýaran men diýen bolup dur. Melgunyň içi traktoryň içi ýalydygy Ala aýan boldy. Äý, ýar melgun boljak däl. Jemhur aýtdy, Ýa Aly, şuny öldürmegi maňa bir bersene diýdi. Şuny diýdi, yzarlap gaty köp heläk bolduk-da diýdi. Men içim sowarýar, bar diýdi. Hany diýdi, Ymlak, dikiräk otur diýdi. Ymlak eňegine göterdi. Häzir diýdi. Kelläňe ýumruk degjek bol diýdi. Gowy, sokular ýaly diýdi. Kelläň göwrä gitmeli-dä diýdi. Bir elini şeýle tutsaga-da, hyrly peç ýaly ýumrugy depesinden goýberdi. Onuň iki ýaýsy oňa kelle gitdi-de, gülküň ýeme ýokary çykyp dur-da. Beri syrtaýyp dur, şu dişiniň üstüne-de bir urdy, ol içiň arkan agdarylyp, ymlap jan berdi. Şo taýda Jemhur elinden ýumruklap öldürdi, tygsyz öldürdi Jemhur. Hany şazada diýdiler, şazadadan nyşan tapmadylar. Emma biri gelip habar berdi, Ýa Aly! Şu odun ýygan melgunyň gürrüňini eşitduk-a şazadany gören bar. Soň gijäniň içinde gördüm bildim ýokdur. Maslahady özüňiz beriň diýende Aly, Indi, eý, ýaranlarym, dostlarym! Katran şanyň welaýatyna barandyr, diýen tutup zyndana salandyr. Katran şany basyp alsak niçik bolar diýende, Huda işini şalar bilmez diýdi. Siz diýdi, Aly, nirä el salgasaňyz, biz şoňa gideris diýende, esgerlerini alyp, ýaňky başdaky ýolgan patyşasy Katran şanyň welaýatyny, derwezäni ýumrup, üç gün welaýatynda söweşden soň şäher boýun egdi. Katran şany tutup bize ýaran bol diýdi, ony kabul etmedi. Ony öldürdiler. Katran şany öldürdiler, onuň welaýatyndan zyndandan idäp tapmady. Ýa, leşger, indi näme maslahat diýende, öýe bir kişi ugradalyň, Medinäge gaýdandyr diýende şaýda oglanlaryny Medinäge ýollap alyp otyr. Gözüm nury ciger bendim A gözüm nurum ciger bendim Bargyl hakdan iman eýläp, Bar Medinä pendim alyber, Muhammetden nyşan ýygnap. Medine şährine bargyn, ol ýeriň agtaryp görgin. Ene senden pynhan kylgyn, aglaşarlar pyganlar. Turdy ýerden atyny. Gözlegil jigere parany, Agtaryň bagty garany, Muhammet begiň nyşanyna. Aly diýeneýin ýaranym ýok, Muhammediň şasuwarym ýok, Tiz ýetişiňi kararym ýok, Medineden nyşanyna. Ýetişiň kararym ýok, Medineden nyşany. Şo taýda Medinäge 30 atly bilen Ymam Hasan, Ymam Hüseýin baryp, öz enesi Bibi Patmadan soradylar, Inimiz geldimi, ýok? Öý arasynda öý ýok. Bu syr Hanapyýaga-da äşgär boldy. Hanapyýa gelip, Eý, Bibi Patma, zatyňy sözle bil uluglar hormaty üçin, jigerköşeler nä syr bile gelipdir diýende bir-bir beýan berdi. Medine çar künjeklerini habar kylyň, belki bir tarapda Muhammet Hanapyýa bolmasyn diýdi, giden atlylar boş geldi. Onuň ýokdugyny habar berip Medine halkynda öňküden beter gam-hasretde goýup, gaýdyp dolanyp Alynyň ýanyna geldiler. Şo taýda iniňizi tapdyňyzmy diýdi, Jahanly gydyrap inimizi tapmadyk diýip bir söz. Tapmadyk. Kavlaýaýyn bagty paramy-da tapmadym, Täleýi şum bagty şum şuňkarymy-da tapmadym. Bu garyplaň ýolda biçärämi gözläp tapmadym, Jahany gyzra jiger köşämi-de tapmadym. Asyryp bardyk Medine şährisini datlap, Asyryp bardym Medine şährisini datlap, Enemiz çykdy balam diýip datlady datlap. Il halkdan biz sowal sordyk nalasyn belli nazlap, Jahany gydyrap ýer paramyny däl tapmaz. Rugsat aldyk heneden biz hyrma geldik ýol gezip, Ideý-ideý tapmadyk biz dag daşy çöl gezip. Niçe bir derýany görüp, niçe deňizni süzüp, Waýlym diýip nagra tartyp çar tarapga delmirip, Jahany gydyrap jiger köşämini iýmän tapmaz. Gysgyryp perýat edenem her şäherde dat edip, Naralar tartykly ýolda biz belent owaz edip. Gähi gülşenlere çenli bilbildek owaz edip, Şahasan aýdar gelip biz birnije jaýlar görüp, Dünýäni gyzrap jiger paramyzy-da tapmaz. Şahasan aýdan gelip biz birnije jaýlar görüp, Jahany gyzrar jiger paramyzy däl damaz. Şo taýda weli ähli hasretde durdular weli bir buşlukçy diýip bir atly gudurdyp gelýär. Gezi-gezi atyň başyny leşger gyrasynda çekdi-de meň söýünjiligim çykarsyn Katran şa. Men gyssaglyrak, patyşamyz Alyny tutdy, indiki bazar güni öldürjek diýýär, şoňa galman barsynlar diýdi. Näme, diýdi, Alyny tutdy patyşamyz, gyssagly meniň söýünjiligim çykarsyn diýdi. Weli Alyny tutduňmy diýip biri aldy depgiň astyna munuň atyny göterip aldy-da. Ýeňsesini südürdilip Alyň ýanyna gitdiler. Ýa Aly, bir bir ýerden at çapyp gelip, Alyny tutup diýip, leşgere urdular bir ýigit. Hany tek urmaklygyň entegem owzuna çekip durdular onuň. Hawa, adyň näme diýdi, Isbuny diýdi. Welaýatyň ady näme? Zeňňer welaýatydyr. Patyşaň ady näme? Anka patyşa. Iman arza kyldyňmy, ýokmy? Iman arza kyldym diýdi. Onda diýdi, kim ol tutulan ýigit? Şazada Muhammet diýdiler. Soň bir söwdagärimiz Aly diýip aýtdy, şonuň üçinem ony patyşamyz tutup daňdy. Indem duş-duşa atly uzatdy, menem Katran şanyň üstüne uzatdy diýdi. Katran şany bolsa siziň basyp alyp, oň welaýatynda siziň duranyňyzdan habarym ýok diýdi. Ynha gelsem şunuň ýaly bir ýigit aldy depgiň astyna. Eý ýigit bizi öz welaýatyňa alyp bararmyň? Gaty gowy alyp bararyn beýnenarap. Sen işbu welaýatda galgyl. Biz bu ýigitniň yzyna düşüp gidip Zeňňer şährinden enşalla oglumyz Muhammetni azat edip geleris diýip ugramakçy bolanda Zeýnenarap gelip hökmüň rowan bolsun eý şahy merdan tiz ogluňny meniň ýanymda getir diýdi. O şol ýerde hazynalar açaryny Zeýnenarapga tabşyryp Azrak leşgeri ol şäherde goýup Zeýnenaraby şa galdyryp özleri ýola rowana boldy. 33 müň leşgerini alyp Isbun diýen ýigitniň yzyna düşüp welaýat Ankanyň üstüne ýörediler. Nije gün ýolda bolup Ankanyň welaýatyna aralaşanda binagär bir gala göründi beýikligi asman bile sözleşerdi. Alynyň leşgeri aglaýyberdi, Ýa Şahymerdan Aly bu galany niçiksi alarsyň beýikligi bulda giripdir. Bu gala nazar salmaňlar, bu guşaklykdan haýatça bolmaz. Eý, ýaranlarym, dostlarym, ne üçin gam iýersiňiz? diýip, göwünlik berip, ýaranlaryna galanyň kybla tarapynda düşdüler. Kybla tarapynda düşen yslam leşgeriniň azan-u-kametleriniň sesi Ankanyň welaýatyny lezzäge getirdi. Şo taýda garawullar galdyrylan minaralardaky garawullar bu syryny görüp, patyşaga habar berdi. Patyşam, başyňy gamly gör. Bir topar leşger gelip, gala teýine düşdi, olarynyň sesinden welaýat lezzäge geler. Anka patyşanyň minarasyna çykyp görse, be, öz-ä muň yslam leşgeri. Yslamlaryň serkerdesi ala biziň zyndanymyzda. Bi niräniň yslamyka diýdi. Diýip, wezir aýtdy, akyldar weziri bardy, patyşam Alyny tutdum diýip, ýekeýligiň horazy ýaly adamy gün bermän ýörsüň. Hala Aly mundan geldi indi görseň tomaşany. Höl, lepirdäp duran ýaşyl tugy görýäňmi? diýdi. Aldan başga adamdan beýle tug bolmaz. Indi gapana eýesi gelipdir, tomaşany indi görersiň, tolany diýdi. Ýöne şol oglan Aly bile söweşerligi bardy, onam duşman edindiň bu söwdagäriň sözüne gidip. Biziň içimizde baryp Alyň garşysyna çykyp, muňa setdera boljak, ýaka tutjak adam ýok. Ýa ýurdy boýnuňa guşak sal-da, aýagyna ýykyl-da ýurdy tabşyraý, ýa-da zyndandaky oglan Alynyň öňünden çykmasa, biziň içimizde çykjak ýokdur diýende. Zyndandaky oglana getiriňler, eý, ýaranlarym, dostlarym, her ne perman kylsa kabul kylyp, bärik alyp geliňler diýende, begler baryp, hoş sözler, hoş ýüzler bilen gat-gat zyndanlary açyp, şazadaň gol-aýaklaryny çözüp, Ankanyň aldyga alyp geldiler. Şazada içi bilen aýtdy, Bir zad-a bar. Şazadany görenden üç weziri bilen Şazadanyň aýagyna ýykylyp, Eý, şazada! Saňa nahak ýerden Aly diýip zahym beripdir. Ol günämiz bagyşlagyl, Aly indi geldi üstümize. Sen oň öňünden çykmasaň, biziň işimiz harapdyr, gyzym seňki, şalygym seňkidir diýdi. Şazada bildi Alynyň yzarlap gelenini. O, Aly bizler ýalak oglanyň müňsüne tapdyr diýdi. Kimde-kim ölümini arzuw eden adam Alynyň öňünden çykar. Men ölesim gelenok, kim çyksa şol çyksyn, maňa bir aýtmaň ony. Indi näderkäk diýip, akyl goparyp başlady Anka patyşa ony. Bir aýýary gelip dürtdüm. Patyşam, bu yslamlar beýle şert goýsaň etmez. Öz Hudaýynyň, öz pygamberiniň gymmat hormatyny öňünde goý, al däl ölümem bolsa çykyp ýakasyndan tutar diýdi. Ikinji mertebe şazadaň aýagyna ýykylyp, Eý şazada, biziň hormatymyzy görme. Öz Hudaýyň, öz pygamberiň gymmat hormaty üçin Aly bilen söweşip bermeseň biziň işimiz harapdyr, gyz seňki, şalyk seňkidir diýdi. O şol ýerde şazada Muhammet, Ha, indi aýtjak sözüňizi bildiňiz diýdi. Indi atam hem bolsa söweşmesem bolmaz, Huda pygamberiň hormaty gider diýdi-de, Bir ýerde leşgeriňiz bolsa getirip maňa tabşyryň, Aly bile men söweş etjek diýdi. Bir melgun Alydan baryp bir ilçi berip rugsat alyp geldi. Bizem leşger ýygnaly. Duş-duş welaýatlaryndan leşgeri ýygnap, şo taýda taýýar duran leşgerlerinden öň hatarda 80 müň ýaňky demir köýnek geýen pälwany getirdi. Onuň yzyndan 70 müň tarkuh diýen bir eşikli geýen pälwany getirdi. Muny 80 müň demir köýnek geýen galanyň derwezesini açyp Alynyň leşgerine tarap garatdy. Tarkus eşiklini ýaňky 80 müň demir köýnekliň gapdalyndan sapdarypdyrdy. Onuň yzyndan tyrkmançak eşikli 90 müň ýalpyldawuk tyrkmançak eşikli geýen gylyjysyň tyrpdyryp duran eşigi bar egninde. Muny geýen pälwan 90 müň bir gapdalda getirdi. Soň bir 40 müň jadygöýi bardy. Ýaňky hakyky şo zamanlarda jadylyk ösen, biri-birini duşman görkezip gylyçlaşdyryp ýören. Bulary getirdi. Ahyrynda bir 20 müň adamçyl pilini sürläp, seýikleri moňňurdyp muny alyp gelip bir tarapda olpunlaryny bulap durdy. Ýöne Alynyň leşgerleriniň atlary şu pillerden gorkardy. Alynyň leşgeri aglaýberdi, Ýa şahymerdan biziň garşymyza çykan leşgeriň öňünde niçiksi durarys? Bular bize garşylyk görkezmän bizi öldüriň diýip duranda bir ýylda gyryp aňyrsyna çykyp bormyka muň? Bir salymdan soň ýanynyň ýakyn adamlary, sypaýylary, wezir-wekilleri bilen töwereginiň goragçysy bilen 20 müň töwereginiň goragçysy bilen bir belent baýyrlyga çykan tomaşa görmek üçin Anka patyşa ýakyn sylhanatlary bile gelip beýiklikde durdy. Alynyň leşgeri bu halatyny görüp haýranda, aferinde galdy. Alyl ýaralylaryna göwünlik berip aly leşgerlerini böldi. On müň leşgeri Malkajdar baba tabşyryp bir 20 müň, ýagny 80 müň demir köýneklä tarap garatdy. On müň leşgeri Sulaýman Farsa tabşyryp Tarkus eşiklä tarap garatdy. On müň leşgeri Haldan Welide tarap tabşyrdy-da Türkmençe eşiklä tarap garatdy. Özleri hem 3000 leşgerini alyp adamçyl pile tarap garap durdular. Emma iki tarapdan uruş başlanmaly diýip tabitden kakylanda weziri iberdi Anka patyşa. Baryp atyň depeli ýaly az leşgerjigine serkerde bolan bolup aly dur. Goý maňa taryhda at galsyn Alyny ýok edip goýbermeli halyna ony kowup goýberipdir diýip at galsyn maňa rahymdarlyk. Häzir gitse zaýaçylyk etmän ýurduna rugsat berjek diýdi. Wezir gelip bu syrlaryny aýtsa Aly jogap bermedi. Men yzyma gaýtmak üçin bu taý gelemok diýdi. Oşol ýerde wezir dergazap bolup beýiklikdäki duran Anka patyşaga habar berdi, Eý patyşahy alem goý! Alynyň leşgeriniň ruhlary biziň galanyň eteginde görsdan galsyn diýdi. Çünki ol söweşjegini aýtdy diýdi. Oşol ýerde iki tarapdan uruş başlanmaly diýip täbiljeň kakylanda, Alynyň leşgerleriniň atlary şi adamçyl pilden ýaman gorkardy. Aly muňa bir çäre oýlap tapdy. Eý, ýaralylarym, dostlarym, leşgeriň azyk enjamlaryny göterip gelen 1000 sany düýe bardy. Beýwana gideňede üstüne ýandak ýükläp geliň diýdi. 1000 düýe ýandak ýüklenip, bir-birini degişdirip, çökerdip goýuldy pilleriň öňünde. Haçan uruş başlananda diýdi, ýandagy ot berip goýberiň düýäniň üstündäki diýdi. Düýe diýdi, öňündäki pili sili bilmän patanaklap, ugrap üsti ozalyp duran düýeler weli pilem otdan gorkýar-da. Onuň ýataklaryna tarap ýazzyny berjegini bildi-de Aly, ýöne gizläp diýdi, üsti ýandakly düýeleri leşgerden arkada goýdular. Haçan uruş başlananda öňüni boşadyp ot beriň düýelerime diýdi. Üsti ýandakly düýeler şeýdip çöküp dur. Aly Şirhuda Düldüli münüp Zülfikar gol alyp ortaga çykdy-da, Eý, duşmanlar we ýol fasyklar, geliňler, meň sözlerime iniňler, erse janyndan geçen ölümini arzuw eden adam meň aldyma gelsin diýip Düldüli bökjekledip durdy. Hiç kimiň çykmagyna hetdi ýok, Şazada Muhammediň çykmagyna garaşardylar. Şazada görse, mähriban atasy ortada. Muňa niçik baryp gylyjyryn diýdi. Emma Huda pygamberiň gymmat hormaty ortada bar. Ony basgylap geçmeklik mümkin däl bolany üçin, atam meni tanamasyn diýip ýüzlerine nikap tartdylar. Başga bir at münüp, başga bir eşik geýdiler. Başga bir gylyç alyp, duşmanlar tarapyndan Alynyň ýanyna at sürdi. Aly her wagt söweşmänkä, özüne boýun egmekligi bir talap ederdi. Boýun egmese onsoň urşuny dowam ederdi. Aly öňki dessuryny ýöredip, Eý ýigit! Maňa söweş isläp geldiň, bu işiň gabahatdyr, gel meniň bile hemdem bolgun, diýip şaýla. Aly ogluna garap, Tanamok ol seni. Meýdanynda gelgin, Meýdanynda gelgin. Hoş geldin meydan senindir. Bende bolgun göwheri iman seniň. Arka düşman benim alnım, Düşmanlarımın pendin alnım. Arka düşman benim alnım, Bolsa merdan benim. Aý, ýigit dini delaledi diýençäň işiňe meşgul bol, bu taý mugallymçylyga çykaňzok diýdi. Gaýratyň bolsa goluňyzdaky gylyja kuwwat ber diýdi. Näme diýip otyr? Şahymerdan alyp bolmajagyny bilip üstüne bildirip Zülpükar urdy. Şazada hem aty jylawyny öwrüp, Alynyň uran Zülpükaryna galkan tutup şazada hem gylyç urdy. Aly galkan tutup ýene Zülpükar urdy. Şazada galkan tutup ýene gylyç urdy. Ata-ogul at üstünde bir-birege 171 gezek gylyç uruşdy, tapawut bolmady. Howa boş geçip giderdi, ýa galkana degip yza gaýdardy. Bu nä hikmet bolup diýip, Aly bizlerine kement çözüp şazadanyň boýnuna zyňdy. Şazada hem kement çözüp Alynyň boýnuna zyňyp, ikisi at üstünde tartaklaşyp agyp ýere ýykyldylar. Ýere ýykylansoň Şahymerdan Aly, Ýa Ýaradan diýip, bir silkdi ony şazadanyň boýnundan boş edilip eline boş Kemendiň ujy geldi. Şo taýda Aly şazadaň salan kemendini görnüp üzdi-de, Alynyň indi söweşde kelleleri gyzyp, Aly, güýç geldi, oşol ýerde ýaý ýaradan, indi bir saňa sygyndym diýip, Zülpükarynyň baljygyndan berk ýapyşyp, Halylylla, Allahu akbar diýip, şazadaga tarap topuldy, ony Alynyň naglasyndan ýer titräp gitdi. Bakyp duran duşman leşgeri sandyratma peýda boldy. Bine bela zat eken, sesini dagy nä uran. Şo taýda Alla tagala aýtdy, Eý Jebraýyl, ýet Alynyň gurjak Zülpükarynyň öňünde 70 perişdäň bilen dur diýdi. Eger durmasaň diýdi, şazada däl her kes bolsa indi uruljak Zülpükar galam galam edip kesip geçip ýere-de 40 gez oturar diýdi. Ýet öňünde dur diýdi, ol şo taýda ol iki tarap leşgerede görnenok ol perişdeler gazap bilen Zülpükar şazadaga uruldy ol dört barmak ýetmän ýokarda durdy. Perişdeler öňünde durdy. Ötmedik Zülpükaryň tygyndan ýumşak galkan ile toglap tutdy şazada. Atasy dessesinden ata ogul iki Zülpükaryň üstünde ýakalaşyp ertirden agşama çenli durdy tapawut bolmady. Bir-ä hikmet boldy diýip Aly ýa ýaradan diýip bir silik Doly şazadanyň Zülpükaryň sapy sogrulyp Alyň goluna geldi, tyg şazada gitdi. Soň ýogsa Ezraýyl suw berip desse goýdurypdy oňa. Jebraýyl gökden ýere getiripdi o Zülpükary. Ol ýer ýüzüniň üstünde tyrk-tyrk edip çekiç bile kakany oň üçindi. Ýokardan urup getiripdiler-dä. Şeýle berk hem bolsa Alynyň golunda sapy sogrulyp galdy. Oşol halatda hawa. Duşman leşger hoşal boldy, elinden gylyjyny aldy, Ur-da indi gadalyp durma-da diýdi. Şazadaga ençeme serkerdelerden gykylyk peýda bolup başlady. Emma Aly tarapyndan yslam leşgeri Alynyň leşgeri ýüzlerini aşak salardy. Alynyň dünýede beýle garşylyga sezewar bolan ýeri ýok. Bu gün nä hikmet boldy diýip, Ala güýç diläp aglaşardylar. Ymam Hasaýyn, Ymam Hüseýin Alynyň iki ogly. Alynyň beýle heläk bolşuny bakyp durup bilmän, Şazadany gözleri bile ýaýjak bolup çykmana dyzardy, beýleki ýaralylary goýbermezdi. Oşol halatda şazada aýtdy, Gel, öz atamy mundan artyk gynamaýyn, şert astyndan çykar ýaly bolandyr diýip, nikabyny ýokary göterdi-de, özlerini tandyp, Alynyň gollaryny Zülpükara uzatdy. Barça leşgerler, Alynyň leşgerleri, iki tarap leşger haýranda we aperinde galyp bakdylar. Nähili-nähili bolanda şazadanyň leşgerä düşünmedi, Be-be-be, bular näçe-ä, bular näçe-ä diýip dur. Oşol halda Aly görse mähriban öz perzendi Muhammet Hanapyýa. Aly ellerine Zülpükar alyp, Eý perzent, nahak! Sebäpsiz çykan bolsaň, para-para kylar men diýip, Şalar Muhammet üçin al zülpükaryny ýokaryk göterdi. Ýa näme, kyýamet güni ýüzümni gara kylma, işbu halatlar bilen size çykmana mejbur bolandyryn, ýogsa diken bolsa size naýyzadyryn diýip, şaýyna günasyny diläp ikileşger oturdym. Dergahynda biedeplik eýledim men eý atam. Dergahynda biedeplik eýledim men eý atam. Bisebäp däldir bi işler ýaşaýyn merdan Hudam. Umyt edip geldim duşmanlar bilen meýdan ara. Bir günä kyldym geçeniňiz boldy ruhsanym juda. Apu kylyňyz bolmaýyn men şermende. Bir garyp başyň üçin diýip nije käpir biresul Tutdylaryňyz bir Hudany ol hazreti hem Rasul. Diýdiler sowsun ataň hakyn kylgyl kabul. Elgerem meýdana girdim hatyram eýläp melul. Bagş eýlegil bolmaýyn men şermende diýýär. Ýok erdi köňlümde meniň mundan işler kylmagym. Ýok erdi köňlümde meniň mundan işler kylmagym. Nijede menden kelip ki meni kyldylar emin. Gözüme boldy garaňky asmanlarda her demin. Gysma menden şepagatyň şermende bolmaýyn. Bagş eýlegil bolmaýyn men şermende. Işbu sözüni eşidemsoň, şa Anka bilen kyldym ýöriş, Äbiljeň kakardylar ki, kernaý-surnaý hem döriş. Aýdadyr şazada geldim, sapa bilen kyldym ýöriş, Rugsatym ber gaýtadan duşmanlarga edeýin uruş, Bagş eýlegil bolmaýyn men şermende. Rugsat etgil gaýtadan, rugsatym ber gaýtadan duşmanlarga edeýin uruş. Bagş eýlegil bolmaýyn meni şermende. Eý perzent, ol işler bile çykan bolsaň, galdyr gyl başyňy diýip, ata ogul mähri-wepalyk kyldy. Duşman leşger aýtdy, Be-be, bular bir-birine mähri-wepalyk kylar. Gazaply ýüzleri ýüzünden sowuldy, bir-ä hikmetdir diýip, bir-birine habar edende, Düşünerrägi aýtdy, Göter däkjäni, ata ogul çykan nireden bileňokmy? Bu taýda dursaň kellesini bolarsyň diýip, bir tarapa ýazdyny berip başlady. Aly Şehuda düýelere ot beriň diýdiler weli, şo taýda 1000 sany üsti ýandakly düýe öňünden leşger sowlaga-da ot berdi weli, üsti odalyp duran düýeler patanaklap ugrady öňüne weli, olar näme üsti odalyp duransoň ol öňümde pil bar diýenok. Ýazdyny berip gelýän bir topar kertläp ahyrzaman ýaly ala tüsse bolup gelýän düýeleri gören, gaýkyldaşyp gelýän düýeleri gören piller bolup oltumlaryny bulady-da, yzyna tarap, ýataklaryna tarap moňňurşyp, söýenip duran leşgerler basgylap ýazdyny beräýdiler-de. Şu garmagümmelikde Alyşirhuda leşgere rugsat etdi, ol özi hem Düldülge çykyp gyrmaklyk edip başlady. Düldül janawar haýsy ýerde top leşger bolsa şemal dek bolup ýetip baryp depip gakyp toýnaklarynyň ganlar saçardy. Aly Şirhuda her zülpükar çekende rowaýatda aýdypdyrlar Alynyň çyn gahry gelende 300 pälwana çenli kelle döküler her zülpükar bylanda diýipdir. Şo taýda 300 pälwanyň kellesine çenli 300 esgeriň kellesi birden döküler diýip. Emma Aly barşyna taba tutup, beýiklikdäki bakyp duran Anka patyşa wezirleri bile Ala nazar salardy. Dünýede dört şunuň ýaly kemelse bolsa bir tiz zat goýmaz. Meniň ýyldam atlarymy getiriň, welaýat terk edip men beýwanyňa gaçar men diýip, üç weziri bile atlanyp, bir derwezeden çykyp ýazzyny berende, Sulaýman Pars aýtdy, Ýa Aly, haýal Anka gaçdy. Aly Şirhuda Düldüli yzyndan saldy, ädimini sere ýazman, gapdallaşaga-da Ankanyň kemerinden tutup, eýerinden üzüp aldy, Eý, Anka, gel maňa boýun bolgul, maňa ytagat kylmasaň, andag göterip ýere uraýyn, ýeriň çeşmesinden geçip Saryeküze ýaran bolgunyň diýdi. Ýa Aly, maňa pursat wagt bergil, men senlik ýaran boldum, diýip, kelemeý şahadatyny gaýtaranda, çep eline, Guşagyndan eltiräge-de çep elini aldy-da, ýene leşger bir tarapyndan girdi. Emma Alynyň golunda çar tarapa bakyp ýaňky Anka patyşa Muňa raýat boluň, galdyr eliňi diýip esgerlerine Alynyň golunda gygyrdy. Haýsy ýerden gylyjy uraýjak bolsa-da öňüne Ankany tutardy-da beli bile gyryberdi. Anka-da Galdyr eliňi! diýip iki tarapy Alynyň golunda gördüler patyşalar Alynyň golunda. Şu taýdan leşgerler hemmesi ýaraglaryny zyňyp, Duş-duşa tarap gaçany gutuldy, duran şo taýda tutuldy. Aly Şirhuda her tarapa baksa, eller asmanda, ortalaryndan bir gylyjyň ujy ýylp edip görünmedi. Onuň üçin raýat bolanyny bilip ýurda asudalyk heňini ýaňky asudalyk jaňyny kakdyrdylar. O şol ýerde ugramakçy bolanda, Aly Şirhudadan welaýat ählisi-de hoşal bolup, Anka patyşa-da hoşal bolup, Alynyň yzyna 40 ýe tyllany hazynadan alyp, Medine halklaryna bizden gaýypdan sowgatdyr diýip tirkedi. Alyny hormatlap, iki gün bile ýol ýöreşdi. O şol ýerde Aly aýtdy, Şa, sen welaýata eýe bolmak üçin yza gaýtgyl. Diýende, bir belent depäniň üstünde Aly bile biri-birini hoşlaşdylar. Aly leşger tartyp, Zeýnenaryby goýup gaýdan şäherine ugrady. Şa ýurda eýe bolmak üçin yza dolandy. Zeýnenaraba golaýlanda Sulaýman pars Zeýnenaraba buşlukçy bardy. Zeýnenarap Alynyň geljek tarapyna şäherden çykyp bir beýiklikde garşy almak üçin durdy. Gert gubar peýda boldy. Gert gubaryň içinden Aly Şiruza 33 müň leşger tartyp, 40 diýe tylla bilen Muhammet Hanapyýany-da alyp gelýär. Agyr leşger golaýlanda, Muhammet Hanapyýa leşgerden özüni at bökjekdirip öňe sürüp, Zeýnenaryň duran beýikligine at jylawyny öwrende, at bökdürip gelýän şazadaga garap Zeýnenara hoşal bolup, hanyň şanyna bir sözi. Şükür elhamdülillah senin ýaryň geldi. Köňlüm anan ol ýene goldan şanym geldi. Bu gaýgyly dilimden ruhy rowanym geldi. Etde söwer ýarym şazada hanym geldi. Benden arap nide Muhammed ýarym geldi. Parrat ýol süpüriň älem jahan dül kylyň Dört menzil ýol ýüpek lybaslar ýalan Tabşyryň bagbanlaryňa Bili bile kapasga salan Saz-söhbetlere gurulsyn Şadyýanlyk kylalyn Zeýnen Arap nidäp eýýur ýarym geldi. Ýar-ýaly ugrunda gönül etdim höwes, Ýok boldy. Bolsa bu hasret gelmez şadyýanlyk gaýgymaz. Şadyýanlyk yşkyndan 40 gulny etdim halas. Aýdyňlar şahy merdana kylmasyn muňa şikes. Zeýnel Arap medet eýle ýarem geldi. Sümbül saçyň titredigin älemine uýandym. Aý, sümbül saçyň titredigin älemine uýandym. Habar ediň alymlaý, dost-ýar, hossarlar gelsin. Hökmi rowan eýledim, 40 günleýin toý bolsun. Göter perdäňi zyňdym, äleme ýalkym saldym. Bilbil ýakaň çägedip gül-güller kimin açylsyn. Sen senden Owazlar seçilsin Eý nowjuwan perit Gelgil göwnüm açylsyn Zeýnel Arap Milat Muhammet ýaran geldi. Eý nowjuwan perit Sen kylgyl oýnaýyp Gel göwnümiz açylsyn Serdar kylgyl oýnaýar, Eý andalyp sen bilbil, Gülnar kylgyl oýnaýar, Zeýnel Arap Murat, Muhammet ýaran geldi. Şo taýda Iki aşyk bir-birege duşup, hal-ahwallaryny soraşyp, bu ülkede ýeddi gije-gündiz aýş-aşretde boldular. Ähli leşger dynç, aram alyp, ondan soňra Katran şanyň ornuna ýeddi jemhur şa galdyryp, bu ülkäge metjit-medreseler jary kyldyrdy. Soňra bolsa köňülleri mähriban Medinäge maýyl boldy. Medinäge ugramakçy bolanda 40 düýe tyllany jemhur hem hazynadan alyp, Alynyň yzyny tirkedi. Aly Şirhudany ýola salyp iki gün bile ýol ýöreşende Alaý Eý, Jemhur, ýediňiz-de yza dolanyp welaýata asudalyk bile, adyllyk bile sürüň. Üstüňize güýçli duşman gelse, Medinäge nama gönderseňiz, biz gelip seň ýaraňa melhem ederis diýende, Ýa Aly, kyýametde bizni ýat ediňler diýip gözlerini ýaşa dolduryp ýedi jemhur beýiklikde Aly Alynyň esger garasyna hormat üçin bakyp durdular. Soňra ýurda eýe bolup yza dolandylar. Nije möhlet ýol ýöräp mähriban Medinäge dahyl boldular. Medine halky ýyga gelip gowşanda, ata-ogul, dogan-gardaş, dost-ýar bir-birleri bilen görüşip çykdylar. Ýaňky Hanapyýa, Bibi Patma bular hem şadan bolup ogly bilen görüşip çykdy. Bu şadyýanlygyň yzyny kesmän Aly Şirhuda gelen 80 düýe tyllanyň ujundan ýeddi gije-gündiz Medine halkyny ýygnap toý-tomaşa berip at çapdyryp baýrak berdi. Galan tyllalary Medine halklaryna birin-birin paýlap berdiler. Bu dessanda Zeýnanyň ýedi jemhurlarynyň Anka patyşanyň barça Medine uluglarynyň, kiçileriniň, esgerleriniň köňülleri Aly Şirhudadan, welaýat ählisiniň köňülleri Aly Şirhudadan şat galdylar. Bular öz zamanlarynda myrat-maksat öz arzuwlaryna ýetipdirler. Bu jenaplar hormaty üçin häzirki zaman halklar hem myrat-maksat öz maksatlaryna, myratlaryna ýetgeý diýip kitaby tamamlapdyr. Amin.